Oglum Bayram. Ece? Akşam nähtan şoglarlar getirip gitdiler. Näme bol diýip sorasam, bolan zat ýok, göne gün nurandyr diýdiler. Ha. Ho Ece. Bir hili günün aşağını köpüräge oturup durum nämemi? Bir tüýsli başym aýlanyp. Asynym başdy. Sen getiren oglarlar kimler? Tanama Ece. Yer bolýardy. Hacı, o duran surat keşyarlar Ferhat. Ey suratkeş! Suratkeş! Men mi? Ava sen yer alıp gideli. Ne tanımadın mı? Oğlanlar sizi gidiverim ben öýe var ya. Yer ho, yaman sen çündürdü ha. Yer! Bardım. Gelo, hanımın maşina. Oho, suratkeş sen mi? Owa men. Yero, ne alýa Ýaşy. Ha, suratçı. Benim düşüm kovmu. Ýaşy Hudaýa şükür. Gow. Ece? Näme atýardın? Ýatyvermelkeň de entegem ýatamakmy? Şu wagt eçel nirde boldun? Daň atyp gitdi. Uy, şeýlemi? Ay men bilmändirnem. Wagtyň näýil geçenden bilmändirin. Oglanlar bilen toýda bolduk. Şu wagt eçellen bir eglenmek bolmy? Ay bolýar Ece, bolan zat ýok. Yollaşlaryň taşlap gaýdybam bolana. Sen arqyn bol Ece. Dowlat şeral näme? Bolýagy mene gidip ýatsak, uquym gelýär. Sen arqyn bolsan Ece. Arqyn bol. Oğlun yan geldi mi? Howa. Soňky döwürler oňa bir döwe çaldy.